Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan ýiberilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomuşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Hytaý Pakistanyň üstünden topha birikmäge gyzyklanma bildirýär diýip Pakistanda resmi aýdýar. Hazarýaky döwletleriniň 12-nji awgustda geçirýän sammitiniň edilýän ýany Pekin, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirjisine goşulmagy isleg bildirýär. Bu barada Reuters habar gullugy Pakistanyň bir resmi talgylanyp 8-nji awgustda habar berdi. Topuk TV gaz geçirjisi işläp başlasa Hytaý oňa goşulmak üçin geçirjiginiň Pakistanyň territoriýasyndan geçýän böleginden oňa birikmegiň mümkinçiliklerini agtarýar diýip Pakistanyň döwlet ýeçiligindäki Interstate Gas Systems kompaniýasynyň baş dolandyrjysy Mobin Salat Reuters aýtdy. Dünýäniň iň ul ikinji gaz ýatagy bolan galkynyş käninden Pakistanyň demirgazy Hindistan bilen ara çäkleşýän Fazilka şäherine çenli uzuýlugy 1840 kilometr boljak topuk taslamasynyň üstü bilen 4 ýurda her ýyl 33 milliard kub metr gaz aktyrmak gödüňünde tutulýar. Türkmenistan gaz sewdasyna 2016-njy ýylda Orsiýeti, 2017-nji ýylda Iran ýitirenden soň eksportda diňe Hytaýa garaşly bolup galdy. Ol topuk arkaly energiýa uğurlaryny diversifikasiýalaşdyrmagy maksat edinýär. Türkmenistanyň Hytaýa iki ýurduň arasynda häzir bar bolan gaz geçirjileriň üstüne goşmaçy hökmünde D şahasynyň durmuşa geçirilmegine garaşlýar. Merkezi Aziýadan Hytaýa çekilen gaz geçirji A, B we C uğurlary arkaly gaz aktyrýar. Bu halkara geçirjiniň düdümüne D şahasynyň goşulmagy babatda degişli taraplar iş alyp barýar. Radio Free Asia neşriniň iýunyň aýagyna çap eden makalasyna gaz geçirjiniň D şahasyny gurmak barada 2013-nji ýyldan bäri iş alınıp barýar. Ýöne bu şahanyň gurulşy gaýta-gaýta ýygy süýçürildi. Resmi maglumatlara görä ilk başda bu şahanyň gurulşynyň 2016-njy ýylda tamamlanmagy gödüňünde tutulýardy. Ýöne soňra bu 2020-nji ýyla süýçürildi. Has soňky maglumatlara görä indi bu uğurun 2022-nji ýylyň aýagyna işe girdilmegine garaşlýar. Gaz geçirjiniň D uğurunyň gurulşynyň tamamlanmagy bilen Türkmenistanyň Hytaýa gaz eksportynyň möçberini artdyrmagy mümkinçiligi bolar. Ýöne Pakistan resminiň 8-nji awgustdaky çykyşyna Hytaý D şahasynyň gurulşyny alternativa hökmünde tophu Pakistan'dan birikmäge gyzyklanýar. Pakistanyň döwlet gaz kompaniýasynyň dolandyrjysy Mobin Salat Reuters'a beren gürrüňünde Hytaýly resmiýetiň Pakistanyň üstünden transmilli geçirje birikmäge gyzyklanma bildirýändigini aýtdy. Şeýle-de ol bu liniýanyň Pekiniň Türkmenistanyň başga geçirji şahasyny çekmek planlaryna alternativa bolup hyzmat edip biljekdigini aýtdy. Bu kanalyň gurulmagy bilen Hytaý başga şahanyň gurulşyna zerurluk duýmaz diýip Salat aýtdy. Başga gaz geçirji şahasy hökmünde Hytaý Merkezi Aziýadan D şahasyny çekmegiň üstünde işleýärdi. 12-nji awgustda Gazagystanyň Aktaw şäherine Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň, Iranyň, Orsiýetiň hem de Gazagystanyň ýokary derejeli resmiýetleriniň gatnaşmagyna sammit geçirilip, onuň dowamyna Hazaryň statusyny kesgitleýän konvensiýa gol çekilmegine garaşlýar. Energiýa boýunça bilermenler bu konvensiýa gol çekilmegi bilen Türkmenistanyň Transhazar gaz geçirjisini gurup, onuň üstü bilen Ýewropa gaz eksport etmäge mümkinçiligi bolar diýip çaklaýarlar. Beýleki bir tarapdan Orsiýet Türkmenistan bilen aradaky gaz sewdasyny dikeltmek baradaky gepleşikleriň güýde gaýtadan başlanmak ähtimallygyny ýaňydýar. TASS habar ullugynyň 27-nji iýulda Orsiýetiň energiýa ministriniň orunmasary Anatoliy Yanowska salgylanyp habar bermegine görä, Gazprom güýde Türkmen gazyny satyn almak baradaky gepleşikleri täzeden başlap biler. Türkmenistan energiýa bahalarynyň global pesag açmagy şeýle hem Orsiýet we Iran ýaly alyjylaryny ýitirmegi bilen soňky ýyllarda garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryny başdan geçirdi. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosu'nun azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosuny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýyzarla.
Gipleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Komitetiniň 2006-njy ýylda tutsawlukda aradan çykan bir adam hukuklary boýunça aktivistiň ölümünden Türkmenistanyň hökümetiniň jogapkärdigini ýüze çykarmagyny 9 awgustda Azat Ýewropa Azatlyk Radiosu hemde Human Rights Watch guramasy makullady. Bu maganyň Adam Hukuklary Komitetiniň maý aýyna çykaran hemde awgustda jemgyýetçiligi açylan pikir beýannamasyna Oğul Sapar Muradowanyň adam hukuklary ugruna alyp barýan işleri üçin hemde jurnalistik hikayary üçin öňkü prezident Sapar Murad Niýazowyň hökümeti tarapyndan saklanyp tutsaw edilenligi ma'lum edilýär. Muradowa Azat Ýewropa Azatlyk Radiosu bilen hem hyzmatdaşlyk edýärdi. Şeýle-de komitet Muradowanyň ölümi boýunça Türkmen hökümetini garaşsyz derňew işini geçirmäge, onuň maşgalasyna çekdirilen ziýanyň öwedini dolmaga hemde Muradowanyň adyny dikeltmäge çagyrdy. Bu maganyň tapan maglumatlary hukuk goraýjy toparlaryň köpden bäri Oğul Sapar Muradowanyň ölümini onuň adam hukuklary ugruna alyp barýan işleri hemde raportlar üçin Türkmen häkimetleriniň syýasy matlaply jinayatlarynyň sebäp bolanlygy barada pikirlerini tasdikleýär diýip Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň prezidenti Thomas Kent beýanatda aýtdy. Bu karar habar gullugynyň korrespondentlerine garşy hökümetiň dowam edýän basyşlary sebäpli aýratyn ähmiýetlidir diýip Kent sözüne goşdy. Ahir soňy Muradowanyň aýlygynç gıynalyp öldürilmegine Türkmen hökümetiniň jogapkärdigini görkezýän täsirli tasdiknama bar diýip Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça bölüminiň direktorynyň orunmasary Rachel Denber beýanatda aýtdy. Inni Türkmen hökümeti Muradowanyň ölümünden jogapkär adamlary anyklap jogapkärçilige çekmeli. Aradan 12 ýyl geçdi ýöne adalet üçin hiç haçan giýiş däl diýip Denber aýtdy. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň goşançysy bolmak bilen bir hatarda Muradowa Türkmen Helsinki guramasyny esaslandyrmaga gatnaşypdy. Bu garaşsyz hukuk topary sürgünlükde Bolgariýadan Türkmenistan bilen bagly meseleleriň üstünde işleýärdi. Ol Niýazowyň hökümetiniň tutsak eden bir näçe ýüz dissidenti diýip anyklanan adamlary barada raport beripdi. Bu Merkezi Aziýa döwleti adam hukuklary bilen bagly meseleler sebäpli ýeti halkara tanqyda uçurap gelýär. Muradowa 2006-njy ýylyň iýun aýynda Türkmen paýtagty Aşgabatyň polisiýasy tarapyndan tutsak edildi. Soňra ol başga-da 2 aktivist, şol sanly erkek dogany Anna Durdy Hajiýew bilen birlikde bary ýogy 2 sagada çeken ýapyk suwt dinlenşigine türme tutsaglygyna höküm edildi. Hukuk goraýjy toparlar bu hökümüň toslamy aýyplamalar esasyna çykarylandygyny aýdýar. Muradowa 6 ýyl möhlet bilen türme tutsaglygyna höküm edildi. Ýöne 2006-njy ýylyň 13-nji sentýabrynda onuň maşgalasyna Muradowanyň tutsaglykdaky ölüm habary gelip gowuşdy. Aýdylmagyna görä jesediň netijesi asla äşkar edilmedik hökümet barlygynda Muradowanyň kellesiniň arkasyna urulan zarbadan aradan çykanlygy habar berildi. Diplomatik kanallaryň ara goşulmagy bilen Muradowanyň maşgalasyna onuň jesedini görmäge ruhsat berildi. Onu gören maşgala agzasy jesediň maňlaýyna çuň kesegiň boýnunyň töweregine boglan bolmagynyň ahmaldygyny alamatlandyrýan gara tegmelleriň eline açyk yaralaryň hem de aýaklaryna agyr sypçyryk yaralarynyň bardygyny habar berdi. Hukuk toparlary bir kanun goraýjy resminiň Muradowanyň soragy çekilenine gıynalyp öldürilendigini aýdan tasdiklanmadyk maglumatlaryny agzady. Başga bir adam aktivistlere beren gürrüňini hakykaty gizlemek üçin Muradowanyň öz janyna kast eden ýaly edip görkezlendigini aýtdy. Hökümet Muradowanyň tebii sebäplerden aradan çykandygyny öňe sürüp onuň ölümini derňemedi. 2013-nji ýylda açyk jemgyýetde adalet inisiatiwasynyň ýuristleri Hajiýewiň adyndan Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Komitetini arda şikayet bilen ýüz tutdy. Ardada Muradowanyň jurnalistik işlerinden ar almak üçin onuň gıynalanlygy we tutsaglykda ölenligi hem de şu ýagdaýlar bilen bagly Türkmen hökümetiniň syýasy we raýat hukuklary boýunça halkara ulalaşygyň borçnamalaryny bozanlygyny alamatlandyrýan beýlik hereketleri öňe sürilýär. Bu şikayete 24-nji maýda beren jogabyny komitet hökümetiň özüni alyp barşyny ýazgarýar. Saklanan ýa-da tutsak edilen adamlaryň durmuşyny alada etmekde onuň jogapkärçiliklerini ünsü çekýär. Şeýle-de ony hökümetiň gynamalar we tutsaglykdaky ölümiň sebäpleri barada aýdylýan gürrüňleri dürst derňä bilmänligine, jesediň barlyk netijeleriniň äşkar edilmezligine hem de Muradowanyň suwt prosesi bilen bagly ençeme kanun bozmalary ünsü çekilýär. Şeýle-de komitet Gurbanguly Berdimuhammedowyň hökümetini şuňa meňdeş kanun bozmalaryň geljekde gaýtalanmalygy üçin ähli zerur şäreleri görmäge çagyrdy. Türkmenistanyň Azat Ýewropa Azatlyk Radiosu bilen ilteşikli jurnalistler we olaryň maşgala agdalary 10 ýyllyklaryň dowamyna hüjümlere, zorluklary we
tutsuk edilmeleri sezewar boldy. Freedom House guramasynyň 2017-nji ýyl üçin metbuat azatlygy boýunça çap eden hasabatyna Türkmenistan metbuat azatlygyny dünýäde iň yaramazlykly demirgazy Koreýa bilen deňleşdirilýär. 2014-2015-nji ýyllar aralygynda Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy hökümetiň howandarlygyna amala aşyrylan ýygyderli hemde sistematik gorkutma kampaniýalary sebäpli özüniň habarçylarynyň ýarysyny ýitirdi diýip Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň resmiýleri aýdýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sahra. Türkmenistandan alternativ habarlar neşri ýurtda ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän döwri ýaşaýjylaryň öýlerine aýlanyp dilekçilik edýän adamlaryň köpelendigine ünsü çekip ýürite makala çap etdi. Soňky 2 aýyň dowamında Türkmenistana sapar edýän adamlar berkarar döwletiň bagtyarlyk zamanasy diýilip häsiýetlendirilýän ýurdun gumanitar betbagçylygyň bäri ýanyndadygyny aýdýarlar. 7 ýaşynaky çağalar, pensionerler açlyk zerarly adamlaryň öýlerine aýlanyp iýmit şol sanda kartoşka soğun soğraýarlar diýip neşir özüniň ýurt içindäki habarçysyna we çeşmesine salgylanyp 8 awgustda habar berdi. Azatlyk radiosynyň aşawatdaky habarçylary hem ýokarda agdalýan ýagdaýlaryň soňky aýlarda has köp göze dürtülip uğrandygyny aýdyp dilekçilik edýän adamlara bazarlarda, etrapçylaryň arasyndaky köçelerde, şäheriň ýanyç guýulýan stansiýalarynyň gireglerinde we çykalgalarynda hemde köp gatly jaýlaryň öňünde duş gelse bolýandygyny belleýärler. Türkmenistanda bolup geçen wakalar we täzelikler bilen ýakynan gyzyklanýan Aşawatly Synçy Amanmurat Bugaýew dilekçilik edýän adamlaryň arasynda maýyplyk arabasyndaky mümkinçiligi çäkli adamlaryň, ýaş ýetginjekleriň, çağalaryň, erkek adamlaryň bardygyny ýöne soňky döwürde gartaşan aýallaryň has köp göze iýilýändigini we olaryň gapylary kakyp öýlere aýlanýandygyny belleýär. Görüngde de şol adamlaryň bir ýagy büpek giymeýändigini görýäňde bir horoşa giyinen aýalmasgalar özleri bir etgan çekilen ýaşlaryň bir orta arap bilen daşyndan seredende 70'e wagda baran aýalmasgalar diýip Bugaýew gurrun berdi. Aýdylmagyna görä mundan ozalky ýyllarda dilekçiler ýaşaýjylardan köplenç pul soran bolsa, indi berilýän azyk harytlary, geyim gejimleri hem minnetdarlyk bilen kabul edýärler. Bu bolsa adamlaryň indi ýeri çörekde tapmaýandygyny görkezýär diýip Bugaýew aýdýar. Paýtagtyň durly künjeginde dilekçilik edýän adamlaryň köpelmegi bilen türkmen häkimetleriniň olara garşy görýän çäreleri hem barha güýçlenýär. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň düzümine degişli edaralaryň eşgärleri dilekçilere köplenç rehimsizlik bilen daraýarlar. Olary kemsidici sözler aýdyp açlykdan öljek bolsalar-da başga ýerde ölmegi maslahat berýärler. İslam paritde işgärleri haýdak gelip, ýan koglanyň goltugundan tutup, olam agyr uğrary, şonu sürät diýen paritde maşynyna tarap alyp uğradylar. Olam men elselemok, men dilek edemok adamlaryň özi rehim şepagat edip berýär. Men näme açlygymdan ölmelimi, men işleýän ýerim ýok, howplarym ýok. Howplarym şu ýylgyn bir ýagdaýyny düşündirjek bolýar, aglamdylar bolýar. Şol İslam paritde işgäri. Aç ölýänim bolsaň, ýeriňi serip pişde oraklarda görünme. Gümünçe kadre mine paritde ölümlerlerinde sen birinci gerekte ele düşsün. Hem bilen başkası yaplaşıp deyip, şonu zorlap yengsesinden tutalım. Dip Bugaýew 9 awgustda Mir Badarnyň Günnor derwezesiniň golaýynda şaýat bolan ýagdaýyny gurrun berdi. Belläp geçsek, Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksinde jemgyýetçilik ýerlerinde serýezdançylyk ýa-da gedaýçylyk bilen meşgullanylmagy gadagyn edilip, munyň duýduruş berilmegine ýa-da 24 saatdan 36 saata çenli möhlete jemgyýetçilik işleriniň berilmegine eltýändigi aýdylýar. Eger bu ýagdaý 1 ýylyň dowamyna gaýtalansa, onu 15 giýje günlide çenli möhlete administrativ
administrativ taýdan tutsak edilmegine eltýändigi bellenilýär. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi ýurtda dilekçilige garşy kanun esasynda görüş alınıp barylsa-da, olaryň näme sebäpden bu işe baş şoşýandygyny, ýaşaýyş durmuş şertlerini öwrenmek we maddi üçünçligi bolmadyk adamlara sosial goldaw bermegiň göz öňünde tutulmandygyny aýdýar. Türkmenistan häzirki döwür ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Türkmen häkimetleri ýokarda görüň edilýän ýagdaýlary inkar edip ýa-da tasdiklap çykyş etmeýärler. Ýurduň media serişdelerinde bolsa halkyň bagtly, bol elin durmuşda ýaşaýandygy barada reportajlar görkezilýär. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylywa gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Aşgabat şäheriniň köp gatly jaýlarynda oturdulan liftler kadaly işlemýärler. Bu döňe belli etrapçalarda bolman şäheriň köp bölегinde soňky ýyllarda kurulan köp gatly jaýlaryň ählisinde hem liftler kadaly işlemýär. Aşgabatyň Oğuzhan köçetiniň 108-nji köp gatly jaýynyň 2-nji girilgetiniň öz adynyň efirde tutulmadygyny soran bir ýaşaýjynyň Azatlyk radiosyna gürrüň bermeni görä. Olaryň bu jaýa göçüp gelendiklerine 10 ýyldan gowrak wagt bolupdyr. Şu 10 ýylyň dowamında biz liftleriň bozulmagynyň haly ýadadyk. Haçan görseň lift işlemýär. Ustalary çağırýardyň. Olar gelip lifti bejerdim edip gidýärler. Emma ertesi görseň ýene-de lift işlemän dur. Bu bolsa ýaşaýjylar üçin uly kynçylyklar döredýär. Çağaly eneler ýaş sagatynyň kalyaskasy bilen hälisinde ýokarky gatlardan aşağı düşüp minmeli bolýarlar. Çağalary salkyn howada gedelenje çykarmaly. Olary hälisinde saglyk öýlerine alyp barmaly. Etil garrylar bilen hem şeýle olary ýokarky gatlara piýada mindirip düşürmek, ýa sany mindirip düşürenigem hem kıyın. Galyberse dukanyň azyk önümlerini satyn alyp, gaýgun garpydaly azyk önümlerini ýokarky gatlara göterip çykarjak bolsaň, bu adamlary maýryp barýar diýip ýaşaýjy aýdýar. Ýaşaýjylar ýyllar boýu arz şikaýet edip gelseler-de netije bolmandyr. Olar ahir bu meseleni çözmek, işine sowukdala garyan jogapkar işgärlere temmi berdirmek maksady bilen 17 adam gol goýup Aşgabatyň Köpetdağ etrap prokuraturasyna ýüz tutupdyrlar. Emma prokuraturadan hem netije bolmady. Köp gatly jaýlarda ýaşaýan ýaşaýjylaryň sözlerine görä, islendik liftde çıralar titeden ötjer. Liftiň lampyçkasy köýse, onu bir hepde 10 güllap çalyşmaýarlar. Garanky liftde girmäge bolsa çağalaram, ýaş gelin hem gorkýarlar. Islendik adam garanky liftde girse, ol özüniň haýsy gata çykjagy baradaky knopkany gözläp tapman durýar. Şeýle-de liftden düşeninde jaýyň gatlarynda haýsy gatdan görkezýän ýazgy hem ýok. Haýsy gata barandan görkezýän ýazgy liftleriň içinde hem ýok. Liftleriň içinde goýulan lampyçkalar hem juda körek ýanýarlar. Şol sebäple näme adamlar birini görläp kimdir biriniň kämihmançylyga da gelýär. Ol adam girjek öýüni tapýança bir näçegdek lifte minip düşüp kösenýär diýip ýaşaýjy aýdýar. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä lifti bejerýän işgärleriň arasynda öz işini oňarýan hünärmenler hem az. Lifti bejermäge gelenlerinde ýaşaýjylaryň käbirleri olardan has oňadyrak seljerip lift bejerýän ustalara liftiň kemçiligini görkezip bilýärler. Emma men usta diýip gelen hünärmeniň ölen görkezilip duran kemçilikden hem başlary çykmaýarlarken, bir gede kadaly bejerip gitseler 2 gedek başdan sowum edip bejerip gidýärler. Ertesi biruni ýene-de lift bozulup dur. Öz adynyň efirde tutulmadygyny toran Aşgabat lift edarasynyň bir hünärmeniň aýtmanyna görä bolsa, jaýlar gurulanda liftler kadaly goýulmandyr. Emma jaýlary kabul etiş topar tarapyndan lift edarasyna liftleri kabul etmeklige görkezme berilipdir. Indi bolsa liftlere jogapkärçiligi lift edarasy çekger. Kömege gelýän wezipeli işgär ýok diýip olaýdýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gaderly dinleyijiler, Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik döretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz.
Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu habarlar gündeligini dewam etdirýär. Eferde siz bilen men Aras Perwiş. Orsiýetin Premier Ministeri Dmitri Medvedev Birleşen Ştatlar Orsiýetin banklaryna ýa olaryň belli bir valyutany ulanmagyna qadaganlyk girse, Moskwa muňa ykdysady uruş eglan etmek diýip garap, ykdysady, syýasy we gerek bolan halatyna beýleki serişler bilen gaýta ol berer diýdi. Medvedev bu beýanaty Birleşen Ştatlar täze sanksiýalar tapgyryny girizekdigini eglan edeninden we Amerikan kanun çykarjylary täze çäreleriň giýirilmegini, şol sanyna Orsiýetin döwletiň eýetçiligindäki bir näçe bankynyň işlerini we olaryň Amerikan dollaryny ulanmagyny çäklendirmegi teklip edenlerinden soňra 10 awgustda etdi. Medvedev jekbeji kurrun etmese de onun beýleki serişler diýäni Orsiýetin harby güýç ýa-da kiber hüjümleri ýaly uruşyň başga formalaryny ulanmagynyň mümkindigini görkezýäni meňzeýär. Men geljekki sanksiýalar hakda beýanat bermekçi däl, ýöne diňe bir zady aýryp bilýärin. Banklara ýa bir valyuta ýa-da başga valyuta qadaganlyk girilse, onuň muny tutuşlygyna göni ykdysady uruş eglan etmek diýip atlandyrmak mümkin diýip Orsiýetin Premier Ministeri Kamchatka ýarymadasyny eden saparyny aýtdy. Medvedev onsoň muňa bu uruşa ykdysady, syýasy ýa gerek bolan halatyna beýleki serişler bilen reaksiýa görkezmeli bolar. Bizim Amerikalı dostlarımız muňa düşünmelidirler diýdi. Medvedewiň bu ýerde sargylanyany 2 awgustda iki partiýanyň da senatorlaryny, şol sanyna Respublikan senator Lindsey Graham'y da öz içine alýan bir topar tarapyndan teklip edilen kanun taslamasydyr. Graham bu teklibi goldaýanlar Orsiýet Amerikanyň saýlaw proseslerine garşymagy besetýänçe, Ukrainadan çekilýänçe we Siriýada garymgatymlyk döretmek işini besetýänçe Putin'in Orsiýetine garşy awradyjy sanksiýalaryň giýirilmegini isleýärler diýdi. Graham'ın dowdahyň sanksiýalar kanuny diýäniniň kabul edilip edilmejekdigi entek belli däl. Ýöne 8 awgustda Orsiýetin gündelik gazety Kommersant kanunyň doly teksti diýänini çap edenden soňra Orsiýetin puly rubl aşaklap ugrady. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaýmerdan Olum Radi Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Balx welaýatynyň paýtagty Mazar Şerif şäherinde Magtumul Pragaýynyň ýadgerliginiň düýbüniň tutuluş dabarasy boldy. Bu ýadgerlik Aqyol Medeni Jemgyýetiniň tagallasy bilen gurulýar. Aqyol Medeni Jemgyýetiniň başlygy Muhammed Haşim Welizadanyň aýtmagyna görä Magtumul Pragaýynyň ýadgerliginiň düýbüniň tutuluş çäresine yerli resmiýlerim gatnaşypdyr. Ýadgerligiň guruluşyna 700.000 awgan puly, ýagny $10.000 töweregi çykdyjy bolýar. Ýadgerligiň guruluşyna 2 aýda gurulup gutarylmagynyň gözüňde tutulýanyny Welizada aýtdy. Bu 2 aýda inşallah tekmil bolup, bäraberden aşyp bolýar. Balx welaýatynda da türkmenler goçum bolup ýaşaýarlar. Bu welaýatda ýaşaýan türkmenleriň sanynyň bölek halklar bilen deňeşdirilende 37% bardygy çak edilýär. Ýagny Balx welaýatynyň ýaşaýjylarynyň 3den 1-si türkmenlerdir. Şo sebäpden ýadgerligiň dikeldilmeginiň türkmenler üçin ören mühimdigini Muhammed Haşim Welizada aýdýar. Bu türkmenler üçin çünki Mazar Şerif türkmenleriň iň köp ýeri bolmaly. Balx Üniversitetining uly muallimi doktor Muhammed Salyhyň aýdýyşyça, Röwde-i Şerif diýip adlandyrylýan muzeleň golaýynda Magtumul Pragaýynyň ýadgerliginiň gurulmagy türkmenler üçin uly ähmiýete iýedir. Magtumul Pragaý kulli türkmeniň kalbynda orun tutandyr. Magtumul Pragaý türkmenler üçin jemşidiň jamydyr. Magtumul Pragaý türkmen halkynyň şeýresi, türkmenleriň jamydyny we türkmenleriň firdewsisi. Mazar Şerif şäherinde Magtumul Pragaýynyň adyny göterýän bir köçede bar.
Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.